Portalın mehriban tanışıcılar. Biz biletel ötekadir jüvde telefonda adam hiç araşmıyor. Düme olacak bolyan ötken. Dermanhana jaň edeň düme garşy näme barka? Bir zatlar sargaýyn. Alo, gyzlar salam. Alo derman topar dermanhana dinleýär salam. Terediň men düme olacak bolýan şu dümeň öňüne alar ýaly näme dermanlaňyz barka? Grip ayinma, Angrimax va Mihigrip va Teraflu va Parasok görnüşlemizde. Nimisil va ýene de kändürli görnüşli dermanlarymyz va. Bolýa gyzlar häzir pikirlenýän men size jaň etýän ýene. Bolýa doň, sag bolun. Bolýa, sag bolun. Alo. Alo derman topar dermanhana dinleýär salam. Vay ýanky men jaň edenleri. Ýaň wara sizden dermanyň şu bahalaryny soramandym. Bahalar näçeka? Biziň hemme dermanlarymyz amatly bahadan. Ha, düşündüm gyzlar häzir men pikirlenýän ýene size jaň etjek. Alo. Alo derman topar dermanhana dinleýär salam. Menle ýanky jaň eden. Tanamadyňmy? Aga şu dermanlaňy nireňge diýip sorajakdym. Bize türlü yurtlaň derman seristeleri va türkünki va indianky va Ýewropaňky belarusiýanky va doň. Ha, bolýa bakym ikimiz jora da bolýar. Ha. Bolýa häzir ýene bir pikirlenýän size jaň etjek. Bolýa. Aha, bar. Menle şuň saňa da azar boldum da alyan Sargan dermanlarymyz iňli wagtyň içinde eliňizde bolar. Eltip bermek hyzmatymyz mugut. Sag bolun. Derman Topory dermanhanaty call center hyzmatynyň kömegi bilen öz müşterilerine ýokary derejeli hyzmatlar ödürleýär. Siz dermanhana isleýän wagtyňyz bökdönçli jaň edip, özüňize gerekli dermanyň hakda maglumat alyp, ýa-da sargyd etdilersiňiz. Aşgabat şeker telefon ulamy, ýapyk görnüşli paýdaly jemgyýetiniň call center hyzmaty bilen dermanhanalara jaň etmek inni hazamamatly. Vay, joram jaň etdi. Alo. Jaň edip düşülmän geçdim näge? Omoy. Kim bilen gürleşýän bunça wagtlar? A men näme saňa dermanhanam bir gedek jaň edende düşürýärler. Hawa. Aştuğunun call center hyzmaty işiňizde üstünlüge elçek ajaýyp çögüt. Aştu hemişe ýanyňyzda.